Gepler Adatly radio hormatly dinleyijiler, habarlar günlük programmamyzy dinleýärdiňiz. Grek hökümeti 9-njy ýylda öz halkara kreditçilerinden ýene bir gezek pul almak üçin geçirjek ykdysady reformalar baradaky tekliplerini tapşyrdy. Tekliplerin detallary anyk däl. Emma Gresiýanyň kreditçileri täze halat ediş paketiniň ýerine pensiya kemeltmelerini we salgyt reformalaryny talep edýärler. Temany kärdeşim gözel dowam etdirýär. Gretsiýa ahir soňy 9-njy ýylda öz salgyt sistemasyna we pensiýalary degişli aýgytly reformalary öňe sürdi. Gretsiýanyň Ýewropanyň liderleri tarapyndan uzak wagtlap garaşylýan bu çäreleri ýurdy maliýe şowsuzlygynyň halat etmekligi gönükdirilýär. Agdalan plan Ýewropa Birleşiginiň girdeji salgydyny ýokarlandyrmak, ortaça pensiýa ýaşyny artdyrmak ýaly teklip edýän reformalaryna laýyk gelýär. Gretsiýanyň çepçi hökümeti muňa uzak wagtlap garşy çykyş edipdi. Şeýle reformalar Gretsiýanyň berigi egleşigini gadanmak we maliýe çökünlüliginden saplanmak üçin Ýewropa Birleşigi bilen halat edici ulalaşygyny baglaşmak üçin zerur. Realistik diýilip teklip edilýän reformalaryň esasynda Ýewropanyň liderleri özleriniň ýurdun ägir tuly bergisine egleşik etmäge taýýardygyny aýdypdy. Gretsiýanyň plany esasy ütköşüklükleriň arasynda Ýewropanyň pensiýa sistemasyny reformerlemek boýunça edýän talabyny kabul edýär. Gretsiýanyň raýatlaryna pensiýa häzirki 60 ýaşy derek dünýäniň köp ýerlerinde kabul edilen düzgüne laýyklykda 67 ýaşda çakmak teklip edilýär. Şeýle-de Gretsiýa baştaryt eden talaplar, ýagny restoranlardaky, mehmanhanalardaky we beýleki hyzmatlar üçin salgytlary ýokarlandyrmak bilen ulalaşdy. Galdyryljak salgytlaryň aglawa böleginiň Gretsiýanyň adalaryna syýahat edýän syýahatçylar tarapyndan tölenmegine garaşylýar. Şeýlelikde syýahatçylyk üçin meşhur adalar salgyt ýeňilliklerini elden bererler. Şeýle-de plan ýük taşıýjy şirketler, döwlet telekommunikasiýa kompaniýasy we Gretsiýanyň portlary üçin salgytlaryň ýokarlanmagyny göz öňünde tutýar. Bir näçe aýlap dowam eden çekeleşmelerden soň premier ministr Aleksis Tsipras 9-njy ýylda plany jemlemek üçin wagt möhletini giýjäçenli uzaltdy. Gretsiýanyň parlamenti tarapyndan 10-njy ýylda tasdiklanmagyna garaşylýan plandaky düýpli reformalaryň ýerine Gretsiýa milliardlarça euro bergisi boýunça egleşigi, şeýle-de 53,5 milliard euro möçberinde goşmaça garşy soraýar. Häkimet başyndaky Syriza partiýasynyň parlamentdäki medeniýet wekiliniň 10-njy ýylda jurnalistlere aýtmagyna görä, kanun çykarjylar hökümete karz berjiler bilen gepleşik geçirmäge yktyýar bererler. Euro giňişliginiň maliýe ministrleriniň barlygy soň Gretsiýanyň plany boýunça 10-njy ýylda tesberişligin geçirilmegine garaşylýar. Plan premier ministr Tsiprasyň çepçi Syriza partiýasynyň agdalarynda gahar gadap döretdi. Olaryň plany goldamajagyna meňdeýär. Emma kanun çykarjylar planyň aýratynam Gretsiýanyň euro giňişliginde galmak mümkinçiliginiň konservativ opozisiýon partiýalar tarapyndan goldanýanlygyny we bu goldawyň planyň makullanmagy üçin ýeterlikdigini aýdýarlar. Taraplaryň eklesi Gretsiýanyň 300 milliard euro möçberdäki bergisini üzmäge hiç wagtda ukyply bolmajagyny boyun alýarlar. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim gözel dinlediňiz. Gepler Adatly radiosi. Gresiýadan Aşgabat'a geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 9-njy ýylda ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirip, ýylyň geçen 6 aýyny ähli puwdak goýunça diýen ýaly ösüş gazandyryny aýtdy. Ýönül korrupsiýa ýol berilendigini hem boyun aldy we nowatdaky kadr çalşygyny geçirdi. Temany kärdeşim gözel dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti we hökümet baş tutany Gurbanuly Berdimuhammedow maliýe ykdysady puwdagy gözegçilik edýän vitse-premieri, şeýle-de ykdysadyýat we ötüş, guruluşyk we arhitektura ministrleri wezipelerinden boşatdy. Bir näçe vilayet häkimini hem çalşdy. Resmi maglumatlarda ykdysadyýat we ötüş ministri Abdulhekimowyň, guruluşyk we arhitektura ministri Bayram Muradowyň işde goýberen düýpli kemçilikler sebäpli wezipelerinden boşadylanlygy habar berildi. Prezident Berdimuhammedow telewiziýada görkezlen hökümet maslahatynda çykyş edip, käbir ýolbaşçylaryň yaramaz işleýänliginiň barlyklaryň netijesinde anyklananlygyny ma'lum etdi. Ýokary Gödöşürk edagynyň başlygy Abdaýew we baş prokuror Karlyewiň hasabatlarynyň görnüşi ýaly käbir ýolbaşçylar yaramaz işleýär. Olaryň kabul eden hökümetiň kararlaryny döwlet we belirlenen möhletlerde ýerine ýetirmeye galanmak üçin ýeterlik işler alyp barmaýanlar. Türkmenistanyň prezidenti kemçilikleriň arasynda korrupsiýa problemasynyň hem bardygyny aýtdy.
yol başlayan alıp barayan işlere talaba layık buyurçuluk hem etmeyenlik sebepli arttırıp yanmalar hem yol veriliyor. Para almayan yağdaylar hem ravat geliyor. Para korlu uçununa buna karadan kimden aramadan eylem vazifelerini boşaltılacak hem de kanunu layıklıkta cinayet cevaplarını çekilecektir. Ähli yol başları hem duyduruyor. Hökümet maslahatynda Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýokary derejeli bir näçe resmini wezipeden boşatmak, käbirini bir wezipeden başgasyna geçirmek boýunça gol çeken permanenty raýaklykda Goçeýew hökümet baştutanynyň maliýe ykdysady pudawyň sorunbasary wezipesinden boşadyldy. Onuň ýerine Balkan welaýatynyň häkimi Hoja Mämedow bellendi. Şeýlede hökümet maslahatynda baş prokuraturynyň Ahal welaýatynda geçiren barlyklaryň netijesinde kemçilikleriň üstüne açanlygy habar berildi. Berdimuhammedow hökümet kararlaryny we fermanlaryny berza etmekde haýallamalara ýol berýän we öz gözegçiligindäki edarelara gözegçiligi gowşadýan käbir wezipeler resmiýetiň işinden özüniň nägiledigini aýtdy. Habar berilişine görä barlyklaryň netijesinde üstü açylan kemçilikler sebäpli Ahal welaýatynyň ýol başçylarynyň düzemi çalyşdy. Welaýatyň häkimi Nur Mämedow we onuň orunbasarlary wezipelerinden boşadyldy. Şeýlede de Şoğuz welaýatynyň häkimi Orazgeldiýew hökümet baştutanynyň owu hojalyk puwdagyna gözegçilik boýunça orunbasary wezipesine geçirildi. Oňa bir aýyň içinde owu hojalygyny reformirlemek boýunça teklipleri işläp düzmek tapşyryldy. Teklipleri sentýabr aýynda ýaşullar maslahatynda serediljekdigi resmi maglumatlarda habar berildi. Şol bir wagtda puwdak resmiýetleriniň we welaýat häkimleriniň şol sandy wezipeden boşadylanlaryň hökümet maslahatynda beren hasawatlarynda ýylyň birinji ýarymynda ýurdun sosial ykdysady taýdan güýçli ötüşe eýe bolanlygy habar berildi. Hususan da umumy çerki önümçülük derejesiniň 109,1% ötendigi, meselem ýol başçysy çalşyrylan guruluşyk puwdagynyň 112,1% ösüş gadananlygy habar berildi. Ýanwar-iýun aralygynda ykdysadyýetin ösüşine geçen ýylkysyndan 7,9% has köp maýy goýum ýatyrylypdyr. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz temany dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň mejlisinde edilen gurrunlardan çen tutulsa iratyň suw, gaz üçinçiligini ýurtdaky korrupsiýa meýilleri belli bir derejede bökdönçlük döredýär. Hem Türkmenistanyň korrupsiýa bilen iratyň durmuş ýaşaýyşynyň halk edilýän hyzmatlaryň arasynda nähil baglanşyk bolup biler. Kärdeşim Muhammed Tahir bu arada Aşgabatly ýazgy regionlardaky halk durmuşyny gowulýan publisist Amanmurat Bugaýew bilen söhbetde sorly. Amanmuradaga dünkü ýygnakda ençeme ýokary derejeli ýol başçylar paraxorlukda işinde göýberendigi aýdylýan kemçiliklerde aýyplanyp işinden boşadylypdyr. Soňky döwürde bir täze bir ýagdaý döredin, bir dürtülip duran bir ýagdaý barmy? Edil göze dürtülip duran ýagdaýa ýok. Ýöne şol ýurtda öňki ýagdaý dowam edýär. Özüm paraxorluk şol ýol başçylygyň ýokary eşelonuna däl eýsin etrap häkimlikleri şol häkimlikleriň düzümindäki edara kärhanalaryň derejesinde hasymysyň teknik işgärleri diýilýärleri ýa-ni tam süpürjüleri, garawullary, bagwallary işalmakda para peşkeşini tas asasan görünüşe geçdi diýen ýaly. O taqiq eger misal berip aýtsaňyz, tam süpürjiler barada görüň etdiňiz. Mesela şu işe girjek bolanda ýa-da şol idaradaky paraxorluk nähili ýagdaýlarda bolup geçýär. Meselem aýdaly mektebe ýa bolmasa bir döwlet edarasyna tam süpürji bolup işe erleşjek bolýan işgär olu bilen şol ýerde işin barlygyny bilenden soňra şol edara ýol başçysynyň tanşyny şol bilen bir ıksam aragatnaşykda bolýan sözün geçirýän adam gözläp tapýar ýa-da şonu tapýar şeýdi we monsoň bir 200 adamyň gatnaşmagyna aýdaly Amanmurady mektep garawuly ýa bolmasa mektep bagwany çagalar bagynyň süpürjisi garawuly ýaly iş alynjak boldy onu şol Amanmuradyň tanşynyň üstü bilen şo meselen çözýän edara ýol başçysyna para berilýär. O parada alkışlatda şeýleleýin alanda şol adam bagty çupdy işe almaýanna da şoň bolmanyny
yarım yıllık rahmet hakkının derecesinden yukarı bolýar, belki 1 yıllık rahmet hakkının derecesinden olur. Gizlenli hem durulunok, vadim edilenok. Dünkü yığınakta keminen 2 sanak ministerim wezipesinden boşadylypdyr. Ýanky şu çi derejelerdäki bolup geçýän, mesela bir garaguly işe almak bilen baglanşyk bolup geçýän paraxorlygyň ýokarda oturan ministerine hil daxil bolýar. Yukarıda oturan ministre dahil bolýar. Sebäbi Türkmen'de bir söz var, balık başından portar diye. Hakimlik derecesinde ya hakimliğin garamagyndaky idara derecesinde işleyen yol başçı, vilayet derecesindeki karhana yol başçılık edýän adamlar kıyın kıssaga düşenini özlerinin qoruğunun vardığını, arkasında yukarı wezipeli tanşının duruyanlığını bilýärler. Şol alınýan paraňy biz elbetde adamın elinden tutan yerimiz yok. Şol zınjyr görnüşünü alman paraň bir bölegi özünden ýokardaky dara, oňa berilen paraň ýene bir bölegi ondan ýokardaky gidip şeýdi bol. Inhoňunda şol minister derejesinde ya ministeriň orunmasary derejesindäki adamlara da paraň belli bir bölegi ýetýärmi? Entek bir plan diýip aňgaýdyralat ýok, öňe halk aýtsa galp aýtmaz diýilýär. Halk içinde şeýle urrun, örzalan onu islenlik oturuluşda, islenlik mecliste eşitde bolýar. Paraxorlyk baradaky aýplama ýurt garaşlygyna goşuly bäri bolup gelýän ýagdaý hökümet meclislerinde ýygyderli gurun edilip gelýän ýagdaý. Şol sebäpden wezipesinden gowulan adamlaryň sany tajagy ýok. Indi hökümet çalışygyndan soňra bu ýagdaýda bir täzelik boldymy? Şol ýurtdaky paraxorlyga ýatanok, gönüm niýafda ulu wezipeleriň para alanlygy üçin işinden aýrylýanlygy, onun işinin suda getirilýänligi, suda edilip uzak möhlede türme uğradylýanlygy atsan gurrun edilýär. Anyk adamlar anyk ogurluk hakyndan ýa-da urunnaky ýol başçylar wagtynda häzirme soňky 9 ýylyň içinde men edil şeýle zady duşmadym. Ýa-da urunun ýafyň özi ulu ýygnaklarda aýdýady, ol özüniň işleýärligini suda etmek üçin aýdýadymy, ýa bolmasa bir halka gözüne çöp atmak üçin aýdýadym, men onu güwa geçip biljekler. Ýöne şo döwürde anyk adam anyk ogurluk hakynda gurrun edilýärdi. Hökümet çalışanlary şeýle zat ýok. Bolýar Mamradaga, köp sag bolun beren maglumatyňyz üçin. Sizem sag bolun, haýman işlem. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly publisist Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepler Adatlyk radiosu habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Indiki söhbetimiz Aşgabatdaky jaý ýykyşlyklar barada. Elbetde Türkmen häkimetleri paýtagtyň döwre waplastyrylýanlygyny, gözel binalaryň, deskalaryň gurulýanlygyny, köçeleriň giňeldilýänligini aýdýarlar. Ýöne bu guruluşyklar jaýlary ýykylýan we ýerine degerli kompensiýasiýa alyp bilmeýän adamlary olaryň başgaly durmuşyna nähil täsir etdirýär. Adatlyk radiosu Merkez Aşgabatdaky täze jaý ýykyşlyklar barada video reportaj taýýarlady. Onu elbetde web-saytymyzdan görüp bolar. Emma efirde onuň mazmunyny dinläp bilersiňiz. Kardeşim Merdan Taryf dinlädiň. Häzir Aşgabatyň Niýazy prospektiniň Göýrüli prospektinden paýtagtyň aeroportuny çelni böleginde awadanlykları suya giňeldiş işleri alınıp barylýar. Bu işin çäginde bir näçe ýaşaýy saýlary hem ýeri ýygsan edilmeli. Edil häzirki wagtda bu köçäniň Azady köçesinden öňkü Mopur köçesi agyrlygyndaky bir gatly howluly ýaşaýy saýlary ýumrulýar. Niýazy prospektiniň öňkü Gagarin köçesi böleginde hem eýem geçen ýyldan bäri köçäniň gyrasynda ýerlesen bir gatly howluly ýaşaýy saýlary ýumrulýar. Bu ýerde öňkü tünel ýumrulup onuň deregine täzesi gurulýar. Geçen ýyl 10 töwerek ýaşaýy saý ýumrulupdy. Häzirim şondan köpräk ýaşaýy saýlary ýumrulupdyr. Mundan başga da bu köçäniň ugrunda ýerlesen araç fabriginiň binasy hem ýykylypdyr. Ýeri gelende belläp geçdik, paýtagtyň öňkü Gribayedow häzirki Hoja Ahmet Ýasaby köçesi giňeldilende hem ençeme ýaşaýy saýlary ýumrulupdy. Bu köçäniň ugrunda ýerlesen avtotransport karhanalarynyň käbir binalary ýumrulup, howlulary kiçeldilipdi. Paýtagtda ýaşaýy saýlary diňe bir köçe giňeldilende ýumrulmaýar. Eýdem şol jaýlaryň ýerinde täze binalaryň gurulýandygy sebäpli hem ýykylýar.
Paýtagtda öňki Gyzylhaç keselhanasynyň ýerinde sağlar keselhanalary gurulýandygy üçin hem bu ýere goly ýerlesen Gazanyň ýaşaý saýlarynyň hem käbi ýerleri ýumruldy. Ol jaýlaryň ählisi şol keselhanalaryň goloýunda ýerlesen jaýlar. Ýaňy ýakynda gurulan jaýlaryň käbi ýerleriniň ýerinde üýşürülip goýulypdyr. Ýeri gelende belläp etsek, Gaza raýonundaky ýaşaý saýlarynyň ählisi diýen ýaly ýumrulup, bu raýonda mermer bilen örtülen köp katly we katech tipli ýaşaý saýlar gurulmaly. Jaýlary ýumrulýan we ýumruljak ýaşaýjylara Paraxtedi mikroraýonunda täze kwartiralaryň beriljekdigi aýdylýar. Aşgabatly habarçymyz Murat Gurban bilen söhbetdeş bolan käbir ýaşaýjylar Paraxtedi mikroraýonundaky guruluşyň hayal gidýändigi üçin kwartiralara garaşmaly boljakdyklaryny aýtdylar. Ýaşaýjylaryň käýerler bir näçe garaşmaly bolar diýip aýdýarlar. Çünki bu töwereklerde öň ýumrulan jaýlaryň käbir ýaşaýjylary 3-4 aý, käbirleri bolsa 6 aýym täze kwartira garaşmaly bolup durlar. Häzirki paýtagtdaky uly depginler bilen alınıp barylan köçe awadanystyrmak we giňeltmek hemde köne jaýlary ýumurmak isleri 2017-nji ýylda geçiriljek Aýzy oýunlaryna taýýarlyk isleriniň çäginde amala asyrylýar. Gepler Adatlyk Radio hormatly dinleýijiler, Adatlyk Radiosi bugun ýene bir video reportaj taýýarlady we ol Aşgabatdaky suw ýetmezligi barasynda elbetde. Bu ýerde fontanlara ýa täze ekinlerin baglary ýetmeýän suw hakynda däl ilatyň agy suw problemasy barada görüň barýar. Aşgabatda köp gatly jaýlarda ýaşaýan ilat wagtal şeýle suw kösençligini başdan geçirip durýar we bu ýagdaý ýyllar boýy dowam edýär diýip yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Kärdeşim Merdan Sariýewi dinläliň. Bu günler paýtagtda suwun gözlegine çykan 50 plastik tüýsüli bedireli adamlara ýygy-ýygydan duz gelse bolýar. Aşgabatyň durly sebitlerinde her hepdäniň dowamında suwun ençemegedek uzaklygyny kesilip durmagy ýerli häkimetleriň hem ýaşaýjylara alternativ çykylgy hüdürlemezligi netijesinde adamlar her edip pisip edip azda kendi suw tapmaň ýoluny çykýarlar. Aşgabatyň ingur ilaty etraplarynyň biri hesaplanýan Paraxtedi mikroraýonunda pensiýende güni uzaklygyny suwun bolmazlygy sebäpli adamlar 9 gatjaň ýerdemininden çykýan adatça baglary suwarmak üçin ulanylýan suwdan peýdalanmagy mejbur boldular. Şu näle içilýän suwuny bilem çok ýene kösüňe şundan alýarsyn. Adamlar suwun dowamly kesilip durmagynyň özlerini qyn güni salyandygyny aýdyp zerenýärler. Biz mehmaniýelik işläp sadaka berýäs. Geçen 4-nji gün gelemizlere gazlar ýokdy. Ýene şu 4-nji gün hem gelip şu Hudaý ölejek, üşmelere jasadymy. Şu suw ýok, kösüňe suw, öýüň içinde bir gram suw ýok şu var. Aşgabatlylar howanyň gyzynynyň 40 gradusdan hem geçýän jokramy ysysynda ençeme günläp suwun berilmeýänligi sebäpli ağır günleri baştan geçirýändiklerini gurrun berýärler. Adam bolanak, suw bolanak, wagty hepde de bolsa bir küçüýerek bolýardykan şonu da many äseri kesin ýaşaýan adamlar suw tutudan. Şeýdi günümüzi görýär. Bolardan suw taşlap şeýdi günümüzi görýär. Bu ağırlykda Aşgabatyň içinden geçýän emeli kanalyň töwereklerinde hem bu ýata suwdan plastik tüýselerini doldurup duran çağlara gözüň düşýär. Abi! Ala boklas galy. Yetkinjikler başga ýerden suw tapmandyklaryny aýdyp, üý hajatlary üçin bu bulançak suwdan peýdalanmaly bolýandyklaryny gurrun berýärler. Bu ağırlykda Paraxtedi mikroraýonunyň ýaşaýjylarynyň ýeke-täk suw çeşmesi bolan ýerdeminiň suwunyň hem akysy barha petelip diňe damjalap başlaýar. Bulam kesildi. Ana bulam kesildi. Näme dilindi? Suwgu tartdy ýanyna. Boldumny suwg kesildi, taqdam sanap sordy. Suw ýokyn näçe gelibermedi. Ýatlap geçdik, eýen bir aý töwerek wagtlary Aşgabatyň durly raýonlarynda suwun uzaklygyny kesilýändigi, degişli resmiýlerin hem hiç ýyly çykylgy hüdürlemeýändigi barada ýygyderli maglumatlar gelip gowuşýar. Yerli ilat suw üçinçiligi bilen baglykda degişli resmiýleri edýän arz şikaýetleriniň jogapsyz galýandygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň hem bu mesele bilen bagly
yerli häkimet wekilleri bilen habarlaşma finanslary sowtulturdy. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatdaky teşnelik barada video reportajymyzyň mazmuny bilen tanyş bolduğuňyz ony Azatlygyň web saýtyndan görüp tomoş edip bilersiňiz. Gepler Azatlyk radio. Habarlar günneligimiziň soňunda Demirgazyk Owganstanyna kopsuzlyk ýagdaýlaryna hem nazar aýlalyň. Kabulla kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurady Owganstanyň içeri işler ministriniň Faryab vilayatyna sapar edenligini habar berýär. İçeri işler ministri Ulumy sapar mahalynda Faryabda günnüzdaky ýaly ýagdaýyň döremegine ýol berilmejegini hem aýdypdyr. Muradyny bilelikde dinläliň. Awganistanyň içeri işler ministri Nurulhaq Ulumy Demirgazyk Awganistanyň Faryab vilayatynda saparda boldy. Bu vilayatda barýan howpsuzlyk şertleriniň ýagdaýy bilen ýakyndan tanyşdy. Faryabda gündüzdaky ýaly ýagdaýyň döremegine ýol berilmejekdigini minister aýtdy. Faryab vilayatynda Awgan howpsuzlyk goruju güýçleriniň harby operasiýa geçirjekdigini ol belläp geçdi. عدم خندوش شروع نه بغلان میمونه نه سمنگان میمونه نه تخار میمونه فاریاب میمونه نه سر پل میمونه. Demirgazyk Awganistanda soňky günlerde howpsuzlyk şertleri görülüp eşidilmedik derejede yaramazlaşdy. Demirgazyk Awganistanda çet ýurtly jeňçileriň hem köpçüliklerin yerleşýändigini yerli resmiler aýdýar. Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk ýagdaýynyň kadal däldigini içeri işler ministri Ulumy hem tasdiklady. Gündüzden başlap ta Faryab vilayatyna çelli dartgyllygyň höküm sürýändigini minister aýtdy. Awgan güýçleri teröristlere garşy güreş alyp barýar. Demirgazyk gündügara Awganistanda jeňçileri ýok etmek üçin hem çäre görülýär. 2015-nji ýylyň dowamında yerli jeňçiler we çet elli militanlar Demirgazyk Awganistanda nabut ediler diýip minister aýdýar. Ina ki mihaýyn sal 1394 ýek destawurt beresip Faryab vilayatynyň vilayat geňişiniň agzalarynyň aýtmagyna görä, bu vilayatyň territoriýasynyň 80% golyny jeňçiler iýeçilik edýär. Oba ýerler talip militanlarynyň kontrolyna geçipdir. Etraplaryň merkezlerine de jeňçiler hüjum edýär. Faryab vilayatynyň paýtagty Meýmene şäherine de ýaraglylaryň wehim salýanlygyny Awganistanyň Milli Mejlisiniň Faryab vilayatynyň agzasy deputat Naqibulla Paýyk aýtdy. Eger Faryab vilayatyny jeňçiler basyp alsa, onda Awgan Milli Bitewi hökümetiniň dargamagynyň ahmaldygyny ol öňe sürdi. Faryab vilayatynda howpsuzlyk şertleriniň has agyrdygyny deputat aýdýar. Faryab vilayatynyň Gaýsar, Gormaç we Almar etraplarynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatyşyk bolupdyr. Uruşlary Merkezi Aziýaly militanlaryň gatnaşýandygyny resmiler aýdýar. Deputat Haji Muhammed Haşimyň aýdýşyça, Faryab vilayatynyň etraplarynda Özbekistanly we Çeçenistanly militanlar ýerleşipdir. Daşary ýurtly söwüşçileriň Almar, Gaýsar, Döwledabad we Hoja Sebizpoş atly etraplarynda harby merkezi bar. Çet ýurtly militanlar yerli ýaraglylara harby ugurdan tälim berýär diýip deputat aýtdy. ولسوالی‌های قیصر، المار، خوجا سبزپوش، دولت‌آباد تعداد جنگجویان خارجی ازبکستانیا، چچنیا. Demirgazyk Awganistanyň Faryab vilayaty Türkmenistan bilen serhetleşýär. Bu vilayatyň 8 etrapy Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýunda Merkezi Aziýaly jeňçileriň hereket edýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Şaýmerdan Ulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligimiziň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi sağlar kesmek hemde täzelikler bilen dowam etdirýär. Azatlygyň gepleşiklerini ýazgyda hem dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.